Esselamu Aleyküm dinleyenler, vatandaşlar, kadirli YouTube tanıyanlar, davranlar, ağalar, klasdaşlar, ağayınlar, karındaşlar, oğudaşlar, iyildaşlar. Bugün nesip etsem Recep ayının 24'ü, 25'i başka 1445 Hicri kamarı 6. fevral 2014 yıl ve nesip etse 27 Recep 1445 hem 8. fevrala doğru geliyor. O hem 4. günü 5. güne bağlayan gece nesip olsa ve bugün hem aydırış yağlık Kur'an-ı Kerim'den nesip edenden Ankebut, Rum, Lukman, Secde ve Ahzab surelerini okuyacağız Türkmen diline. Ankebut suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 69 ayetten ibarettir. Sürede müminlere kafirlerin zulüm sütemlerine çıdam etmekleri, zerur olsa göç etmekleri, ahiret ve Allah'ın birliği yağlı meseleler var da aydılıyor. Sürenin adı 40. ayette azalayan Ankebut sözünden alınandır. Ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Elif, Lam, Mim. İnsanlar dine biz iman getirdik diyenleri bilen sıyna edilmezden göverirler ettiler mi? Biz oradan önküleri hem sıynadan geçirdik. Takik Allah doğrusunu aydiyanları da imanları ve paklı bendeleri de yalan sözleyenleri de bilendir. Ya da elbet işler ediyenler bizden kaçıp kutularız öttüler mi? Olur ne hili elbet netice gelirler. Kim Allah'a kavuşmağı umut ediyen bolsa Allah'ın bellep koyan vakti hükmen gelir. Ol ehli zadi eşidiyendir, bileyendir. Kim Allah'ın düşmanlarına karşı söveşse aslında din öz behbidi için söveşiyendir. Yani Allah bendesinin söveşmegine mehteç değildir. Her kim tağalla etse özüne sogap bolur. Takik Allah alemdeki ehli zatlardan baydır. Olara mehteç değildir. İman getirenlerin ve yaxşı iş edenlerin günahlarını geçeriz ve onlara öz ediyen amallarının hem has kovusunu silak etip veririz. Biz her bir insanı öz ene atasına yaxşılık etmegini sargıdık. Eger olur senin havarın bolmayan bir zady bana şärik koşmagyň üçin seni mecbur etseler bu meselede olara boyun bolma. Siz maňa gaýtyp gelersiniz. Şol wagt sizin edýän amallaryňyz barada size habar bererin. İman getirenleri ve yaxşı işler edýänleri takip salihlaryň hataryna goşarys. İnsanların arasında biz Allah iman getirdik diyenler ve Allah uğruna özüne eziyet yetenler olsa insanların fitnesi göğe Allah'ın azabı hasaplayanlar hem vardır. Sana Perverdigarın tarafından kömek gelen ne olsa olur takip biz sizin yanınızdadık diyerler. Eysem Allah dünyadaki insanların yüreklerindekini has kovu bilmeyen midir? Allah takik iman getirenleri hem kovu bilendir. 200'leri hem has kovu bilendir. İnkar eden kafirler iman getiren müminlere siz bizim yolumuza eğerin. Biz takik sizin hatarınızı, günahlarınızı götüreriz dediler. Aslında onlar bunların hatalarından yekesini hem götürüp bilmezler. Takik onlar hakiki yalancıdırlar. Takik onlara hem öz yükleri, günahları hem de bu yüklerin üstüne başka yükler, günahlar yüklenir ve kıyamet gününde tostan tökmetleri zararlı hükmen hasaba çekilirler. Biz Nuh aleyhisselam hem öz kavmuna peygamber ettirdik. Ol kavmunun arasında 50 yıl hem 1000 yıllık kaldı. Son olur zalim bolan sonlar olary tupan goşağı aldı.
Şeydik biz onu ve gäme minenleri halas etdik. Bu wakany alem jahany ibrat etdik. İbrahim aleyhisselam hem öz kowmuna Allah'a kulluk edin ve ondan korkun. Eger bilseniz bu sizin için has hayırlıdır. Siz dine Allah'dan özge butlara kulluk ediyorsunuz ve onlara Huday deyip töhmet atıyorsunuz. Bilseniz sizin Allah'dan özge kulluk edenleriniz size rızkı vermeye güçleri yoktur. Onu siz rızkı Allah'ın yanından gözleyin. Ona kulluk edin hem de ona şükür edin. Ahire siz ona gaydıp gelirsiniz. Eğer siz meni yalan hasaplasanız şunu berk belli. Sizden önkü ümmetler hem öz peygamberlerini aleyhisselam yalan hasapladılar. Peygambere olsa dine Allah'ın buyruğunu halka aşkar aydın halda yetirmekten başka iş düşmez deydi. Olar Allah'ın näet barlygy yoktan yaradandığını, son hem onu izine gaýtarýandygyny, ölenden soň dirildilendigini görmeýärlermi? Takyk bu Allah üçin ören ansatdyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olara yerin yüzüne aýlanyň, yaradylışyň nähili başlanandygyny görün. Soň Allah indiki ýaşaýjy hem şeýdip döredir. Takyk Allah'ın ähli zada güýji ýetýändir. Ol islänine azap berer, islänine olsa merhemet eder ve siz ona gaýdyp bararsyňyz. Siz nähä yerin yüzünde ne de asmanda Allah'ını eziz goýmagy başaryp bilmersiňiz. Sizin üçin Allah'dan özge hiç bir hossar hem yoktur, kömekçi hem yoktur diýip aýdy. Allah'ın ayetlerini ve ona kavuşmağı inkar edenler olsa onun merhametinden umutlarını üzen kişilerdir ve onlar için ağır azaplar vardır. İbrahim Aleyhisselam'ın eden işine kavmunun beren jogagy onların onu öldürün ya da yakın diýmekleri oldu. Şeydip Allah onu otdan halas etti. Elbette bunda iman getiren kavm için ibret vardır. Ol İbrahim Aleyhisselam siz Allah'dan özge butları Huday edindiniz. Bu dünyada onları ibadet etmeyi goýurýarsınız. Kıyamet günü ne olsa siz birinizi inkar edersiniz ve birinize nälet edersiniz. Sizin meskeniniz dozakdır. Sizin için hiçbir kömekçi hem yoktur dedi. Lut aleyhisselam hem ona iman getirip men perverdigarime tarap göçýärin. Taky ol gudraty güýçlidir, hikmet eýesidir dedi. Biz ona İbrahim aleyhisselamı İshak'ı hem de Yakub'u bağış ettik ve onun neveresine peygamberlik hem de kitap verdik. Biz ona dünyadaki sylagını verdik. Taky ol kıyamette hem salihlerden bolar. Lut aleyhisselam hem öz kavmuna siz alemlerin içinde sizden ön hiç kimin etmedik bir hayalığı ne diyersiniz? Siz Allah'ın bu duyduruşundan sonra hem henizli erkeklere hıcuğuyla seredip talançılık edip yol kesip üç bir hayalık etmeyi devam ettirmekçi bolýarsynız mı dedi. Onun kavmi hem eger sen doğruçul bolsaň bize Allah'ın şol azabyny getirsene göreli diýdiler. Ol ey perwerdigarim bozok kavma garşy maňa kömek et diýdi. Bizim ilçilerimiz perişteler İbrahim aleyhisselama dünya injek oğlu barady, hoş habar getirenlerine biz şu owanyň halkyny helak etjek. Taky onun halky zalim boldy diýdiler. İbrahim aleyhisselam ol ýerde Lut hem bar diýdi. Olar bolsa biz ol ýerde kimin bardygyny gowy bilýäris. Elbette biz onu Lut aleyhisselamy ve onun maşgalasyny halas ederiz. Yani onun aýalyny halas etmeriz. Ol helak boljaklar bilen izde galanlardan boldy diýdiler. İlçilerimiz Lut aleyhisselamın yanına gelenlerinde bular sebäpli onun ýagdaýy erwetleşdi we gynandy. Olar gorkma, gynanma. Biz seni ve maşgalagyny halas ederiz. Ýöne aýalyny halas etmeriz. Ol helak boljaklar bilen bile izde galanlardan boldy diýdiler. Biz bozgokluk yaradılışın asıl maksadyna ters hareket edendikleri üçün bu owanyň ilatyna asmandan azap indirdik. Şeýdip biz akıllı olanyan kavm için bu ovada anık alamatlar koyduk. Medyen halkına hem peygamber edip öz doğanları Şuayb aleyhisselam'ı verdik. Sonra ol ey kavmum
Allah ibadet edin ve ahiret gününden umidigar bolun. Hem de yeryüzünde bozokluk edip düzgünü bozmaň diýipdi. Olar onu Şuayb aleyhissalamy yalan hasapladylar. Şol sebäpli hem olary aýylganç ýetirme gaplap aldy. Şeýdip olar öz öýleriniň içinde bükülüp dize çöküp kaldylar. Ady ve Semudy hem ýok etdik. Bu size olaryň garyndalaryndan, habarlaryndan bellidir. Şeytan onlara edýän amallaryny gözel görkezip, olary dogry ýoldan azdyrdy. Aslında olar düşünjeli kişilerdi. Karuny, Firawuny we Hamany hem ýok etdik. Musa aleyhissalam olara Allahyň barlygyny subutnamasy bolan anyk alamatlar getirdi. Olar yer ýüzünde ulumsy boldylar. Ýöne azabymyzdan gaçyp gutulup bilmediler. Biz olaryň her haýsysyny öz günäsi bilen gurşap aldyk. Olaryň arasynda bizim üstlerine daşlary sowranlarymyz we güýçli tupan ýerenlerimiz hem bar. Aýrylgançlyk, gıykylyk gaplap alanlary hem bar. Ýene de bizim ýeriň diýibine sokganlarymız hem bar. Suwda gark edemlerimiz de bar. Allah olara zulüm etmändi. Ýöne olar öz janlaryna özleri zulüm etdiler. Özlerine Allah'dan özgäni dost, hossar edinenleriň misaly göýe özüne kerepden öý edinen möýün ýagdaýyna meňzer. Taky öýleriň iň gowşagy möýün öýüdir. Käşke olar muňa göz ýetirip düşünüp bilsediler. Taky Allah olaryň özünden özge dilek edýän zatlaryny gowy bilýändir. Ol guturdy güýçlidir, hikmet eýesidir. Biz bu misallary insanlara ibret diýip getirýäris. Emma olara diňe alymlar akyl ýetirerler. Allah asmanlary we ýeri hak belli bir düzgün tertibe görä ýaratdy. Elbetde onda iman getirenler üçin ibretler bardyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen özüňe indirilen kitaby oku ve namazy berja et. Taky namaz bozgaklykdan hem de elbet işlerden saklayandır. Allah'ın adı bolsa beýikdir. Allah sizin edýän işlerinizi ýaxşy bilýändir. Ey möminler, siz özlerine mukaddes kitap berilenlerin arasından zalimlerden galanları bilen diňe gözel usulda çekeleşin, pikir alışın. Şeýle hem olara biz özümüze indirilen Kur'an'ı, size indirilen Tevrat'ı ve İncil'e hem iman getirdik. Bizim Hudaýymyz bilen sizin Hudaýyňyz birdir ve biz diňe şoňa boýun eýýändiris diýip aýdym. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, biz şonuň ýaly öňkülere indirilişimiz ýaly saňa da kitap Kur'an indirdik. Bizim özlerine kitap, Tevrat ve İncil berenlerimiz ve iýerilen kitaba ihlas bilen boyun bolanlar ona Kur'ana hem iman getirerler. Olaryň Mekkelilerin içinde hem ona iman getirýänler bardyr. Bizim ayetlerimizi kafirlerden başkası inkar etmez. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen Kur'an'dan hiç bir kitap okap ya da onu eliň bilen yazıp görmändin. Eger şeýle bolan bolsady, onda batyl ýoluň tarapdarlary hökmen şek şübhä düşerdiler. Taky ol Kur'an özlerini ilm berenleriň ýüreklerindäki anyk ayat alamatlarydyr. Bizim ayetlerimizi zalimlerden başkası inkar edip bilmez. Olar kafirler käşke ona Muhammed aleyhissalatu vesselam'a Perwerdigar tarapyndan ayet alamatlar indirilse diýdiler. Sen olara ayet alamatlar diňe Allahyň ýanyndadyr. Men bolsa diňe äşkär duýduryjdyr diýip aýdy. Eýsem olara biziň saňa okulyp duran şu kitaby indirmegimiziň özü ýeterlik dälmi? Taky munna Kur'anda iman getirýän kowum üçin merhemet we ýatlama bardyr. Sen olara Allah meniň bilen sizin araňyzda ýeterlik şaýatdyr. Ol asmanlardaky we ýerdäki ähli zady bilýändir. Batyla boyun bolup Allahyny inkar edenler bolsa ziyan göreceklerini özleridir diýip aýdy. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, olar Mekkeli kafirler senden azabyň tiz gelmegini soraýarlar. Eger azap inmek üçin bellenilen möhlet bolmasady, elbetde olara azap dessine gelerdi. Taky bu azap olara oslamadyk wagtlary duýdansyz gelir.
Olar senden azabyň tizden tiz gelmegini soraýarlar. Taky dozak hody kapyrlary gurşap alar. Ol kıyamet gün azap bolar üstlerinden ve ayaklarının aşağından gurşap alar ve ol eden etmişleriňiziň ajy netijesini dadyň diýer. Ey iman getiren gullarym, taky meniň yerim giňdir. Onda siz diňe maňa ibadat edin. Her bir canly barlyk hökmän ölüm şerbetini dadar. Soň siz bize gaýtyp getirilersiniz. Biz iman getirenlere ve ýaxşy işler edenlere cennette aşağının deryalar akyan otaglar gurarız. Olar şol ýerde baky galarlar. Ýaxşy işler edenleriň syýlygy nähili ajaýypdyr. Olar özlerine edilen jebirdir sütemlere sabır etdiler ve özlerinin perwerdigaryny bil bagladylar. Öz iýmit rızkalyny göterip, erkir iýjegini tapyp bilmeýän ençeme jandarlar bardyr. Olara da size de rızkal berýän Allah'dır. Ol ähli zady eşidýändir, bilýändir. Eger sen olara asmanları ve yeri yaradan, günü ve aýy öz kanunyna boyun eden kimdir diýip sorasan, hakyk Allah'dır diýerler. Onda olar nire öwrülýärler? Allah öz gullarynyň içinden isleýänini rızkaly bol edip berer ve isleýänine de rızkaly daryldyr. Takyk Allah ähli zady bilýändir. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, eger sen olara asmandan su indirip bu su bilen ölen yeri öleninden soň dirilden kim diýip sorasan, olar takyk Allah diýerler. Sen Allah hamdy sena bolsun diýi. Ýok, olaryň köpsi akylyny kullanmaýarlar. Bu dünýä ýaşaýşy diňe güýmenjeden we oýundan ibaretdir. Ahiret ýurdu bolsa hakyky ýaşaýyşdyr. Käşke bu hakykaty bilsediler. Onlar gäme menenlerinde gark bolmaktan gorksalar, Allah üçin ihlas bilen dilek ederler, ýalbararlar. Allah olary halas edip, guri ýere kenara çykaran wadyny bolsa, olar eýýän Allah şärik goşýarlar. Beren zatlarymyza bigadyrlyk edibersinler we olardan peýdalana bersinler bakaly. Onuň jazasynyň agyrdygyny tiz wagtda bilerler. Olar öz töwereklerindäki adamlar talaňy duçar bolup durka, bizim hormatly ýeri Käbäni asuda edendigimizi görmedilermi? Olar batyla inanyp Allah'nyň nygmatyny bigadyrlyk edýärlermi? Allah'nyň adyna yalan ýönkänden ýa-da gelen wagty hakyk Kur'any inkar edenden has zalim kim bolup biler? Heýde dozakda kapyrlara yer bolmazmy? Bizim ýolumyzda dürli kynçylyklara garamazdan söwüşenleri taky öz ýollarymyza gönükdireriz. Taky Allah ýaxşylar bilen biledir. Sadakallahul azim. Ankebut suresini okuduk ve Kur'an-ı Kerim'in 30. suresi Rum suresine geçeceğiz. Adamlar. Rum suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 60 ayetden ibaretdir. İran'daki Sasaniler bilen bolan söwüşde yeňilen Rum, Bizantiya goşunynyň olary ýakyn wagtda yeňjekdikleri barada habar berýändigi üçin bu süre Rum diýip adlandyrylypdyr. Rahman ve Rahim bolan Allah'nyň ady bilen. Elif, Lam, Mim. Rumlular Araplara ýakyn bir ýerde Farslardan yeňildiler. Olar özleriniň bu yeňilişinden bir näçe ýyl soň Farslary yeňerler. Önde soňda höküm netije Allah'nynkydyr. Ol näme istese şol bolar. Şol gün müminler Allah'nyň kömegi bilen şatlanarlar. Allah öz isleýänine kömek görer. Ol gudraty güýçlidir, rahim şefaatlydyr. Çündirişi ähli kitap bolan Rumlular, Bizantiýalılar otparaz bolan Parslardan yeňilipdi. Mekke'nin kapyrlary muňa ören begendiler we musulmanlara eger Allah sizin aýtşyňyz ýaly deketek yeňiji bolsady, ähli kitapdan bolan Rumlular yeňerdiler diýip gyjalat berdiler. Şol sebäpli Kur'an bir mucize hökmüne geljekde boljak söwüşde Rumluların yeňiş kazanjakdyklaryny habar berdi. Taky Kur'an-ı Kerim'in habar berişi ýaly 624-nji ýylda Rumlular Parslary yeňdiler. Bu Allah'nyň bereni wadasydyr. Allah wadasyny bozýan däldir. Ýöne köp insanlar muny bilmez. Olar dünýädäki ýaşaýyşyň diňe daşky görnüşini bilýärler we olar ahiretden bir habardyrlar.
Olar özlerinden bilip Allah'ın asmanları, yeri ve onların ikisinin arasında kızatları boş yere değil de hak ve hikmet bilen belli wagtyň içinde yaradandygy barada pikir etmeýärlermi? Takyk adamlaryň köpsi özleriniň Perwerdigaryna gowuşjakdyklaryny inkar edýärler. Olar yer ýüzüne syýahat edip, özleriniň öňkü milletleriň, ümmatlaryň ahyrky netijeleriniň nähili bolandygyny görmedilermi? Ýogsa öňkü ümmatlar olardan has güýçlidiler. Yeri agdar dünder etdiler. Yerden dolup peýdalandylar we bularyň guran binalaryny hem has köp bina gurupdylar. Olaryň peýgamberleri hem ençeme äşkär deliller getiripdiler. Elbette Allah olara zulüm etmedi, emma olaryň özleri özlerine zulüm etdiler. Allah'ın ayetlerini yalan hasaplap, olary ýaňsylamak ýaly erbet yaman işleri edenleriň soňy gaty erbet boldy. Allah barlyklary yaratdy, soň bolsa ony ölenden soň täzeden yaradar. Ahyrynda siz oňa dolanyp bararsyňyz. Kıyamet kopjak güni günäkärler umydysyz galyrlar. Olaryň Allah bolsan şäherleriniň arasyndan özleri üçin şepagatçy, himayatkar hem çykmaz. Olar öz goşan şäherlerini hem özleri inkar ederler. Kıyamet günü olar iman getirenler bilen inkar edenleri bir-birinden aýyrlarlar. İman getirip ýaxşy işleri edenler cennetiň bağ-bahçalaryna şatlykda, göwünü hoşlukda bolarlar. Emma inkar edip bizim ayetlerimizi ve ahireti yalan hasaplananlar bolsa azaba duçar bolarlar. Şonuň üçin siz akşama yeten wagtyňyzda ve seher bilen turanyňyzda Allah'y tesbih edin. Asmanlarda ve yerde, günnizin başında öyle ve günnizin ahirki ikindi wagtlaryna hem ähli hamd senalar Allah'a degişlidir. Ol ölüden dirini ve diriden ölüni çıkaryandır. Yere, toprağa hem öleninden soň ol can berýändir. Ine şunun ýaly siz hem kıyamet gününde gurlaryňyzdan çıkarlarsınız. Onun barlygynyň delillerinden biri sizi topraktan yaratmagydyr. Soň siz insanlar dumly duşa ýaýradyňyz. Sizin ısnışmagyňyz üçin öz jynsyňyzdan jübüt taý ýaradyp araňyza sevgi we mehr muhabbet döretmek hem onuň barlygynyň delillerindendir. Elbette bu zatlarda pikir edýänler üçin ibrat bardyr. Asmanlaryň we ýeriň yaradylşy dilleriňiziň we renkleriňiziň bir-biriňizden tapawutly bolmagy hem onuň barlygynyň delillerindendir. Elbette bu zatlary bilip göz ýetirmek isleýänler üçin ibrat bardyr. Sizin gije we gündüz uklamagyňyz, dinç almagyňyz we onuň pazly kelemenden islemegiňiz, gazanç etmegiňiz onuň barlygynyň delillerindendir. Elbette bu zatlarda eşidýän, dinleýän kowum üçin ibrat bardyr. Size gorky we umyt bermek üçin ýyldyrmy görkezmegi, asmandan suw indirmegi, şol suw bilen ölümünden soň guruklukdan guran topragy täzeden diriltmegi onuň barlygynyň delillerindendir. Elbette bu zatlaryna akylny olan ýanlar üçin alamatlar bardyr. Asmanyň we ýeriň Allah'ın emri bilen durmagy hem onuň barlygynyň delillerindendir. Soň ol sizi çağıranda siz guburlaryňyzdan çykyp gelersiňiz. Asmanlardakylar we ýerdäkiler Allah'nynkydyr we olaryň hemmesi oňa boyun eýýändirler. Ähli zady ilki başda ýaradyp, soň bolsa ölenlerden soň olary gaýtadan yaradan odur ve bu iş onuň üçin ören aňsatdyr. Asmanlarda ve ýerde iň beýik sypatlar oňa degişlidir. Ol gudraty güýçlidir, hikmet eýesidir. Allah size sizin özüňizden mysal getirýär. Hey gol astyňyzdaky gullara hojaýynlyk etmekde size beren rızkallarymyzda bir-biriňizden çekinjek derejede sizin bilen deň hukuklara eýe boljak şäherleriniz barmy? Ine akylny olan pikirlenjekler üçin biz şeýdip ayatlarymyzy düşündirýäris. Ýöne zulüm edýänler nadanlyk bilen özleriniň hay-höweslerini eýerdiler. Allah'ın azlaştıran kişisini kim doğru yola salıp biler? Onların hiç ýyly kömekçisi hem yoktur. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, Allah'ın insanları yaradan tebigaty, ýeke hudaýlylyk inancı bilen yüzüňi hanif, hak dini bolup dini oňa öwür. Allah'ın yaradylışynda hiç ýyly ütkeşme yoktur.
Yine bu doğru dindir. Yani adamların köpüsü bunu bilmezler. Hemmäňiz onu yüzlenin, ondan gorkun, namazı berca edin ve Allah şärik koşanlardan bolmaň. Olar dinlerini bölýärler ve toporlara bölünýärler. Beýle bolan toporlar diňe özlerine bolan zat, özüne zatlary bilen övünýärler. İnsanlar bir bela duçar bolsalar, ona yüzlenip yalvar yakar dilek edýärler. Allah öz pazly kereminden olara rahmet dadyrsa, olaryň içinden bir topory özleriniň Perwerdigaryna şärik goşýarlar. Goý, olar özlerine beren nygmatlarymyzy inkar etsinler. Goý, keýip sapa sürsinler. Olar munyň netijesini tiz wagtda bilerler. Ýa-da olar Allah şärik goşar ýaly, biz näme olara bir anyk delil berdikmi? Adamlara bir rahmet, ýagşylyk bersek, olar soňa şat bolarlar. Emma öz elleri bilen eden işleri sebäpli bir kynçylyga duçar bolsalar belin, onda olar dessine umytlaryny ýitirýärler. Olar Allahyň isleýänine rızkaly bol etip berýändigini, isleýänine hem az berýändigini görmedilermi? Munna iman getiren bir kowum üçin ibret bardyr. Şonuň üçin sen dogan garyndaşlaryň bilen ýagşy gatnaşyk et. Garyp gasarlara zekat sadaka ber ve daş ýola sapara çykanlara hem kömek goldaw ber. Şeýle etmek Allahyň razyçylygyny isleýän kişi üçin gören haýyrlydyr. Ve hut şolar kıyamet gününde üstünlük kazananlardır. Adamların mal mülklerini arttırmak maksadı süýtgorluk niyeti bilen beren zadyňyz Allahyň ýanynda köpelmez. Emma Allahyň razyçylygyny almak üçin beren zekatyňyz bolsa, ine şol zekat beren kişiler mal mülklerini ve sowaplarını esselap arttyran kişilerdir. Allah sizi yaratdy, soň rızkal döwlet berdi. Soň siziň janyňyzy alyp kıyamet gününde täzeden diýerler. Hey siziň Allah goşýan şäherleriň bulary edip biljegi barmy? Allah olaryň goşýan şäherlerinden ören päkdir we ören beýikdir. Adamlaryň öz elleri bilen eden erbetlikleri sebäpli gury ýerde we deňizde fitne pisat ýüze çykdy. Olaryň öz etmişlerinden dänmekleri üçin Allah olaryň eden etmişleriniň käbirini bu dünýäde özlerine dadyrar. Ayt ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, siz yer yüzüne aýlanyň we öňkü milletleriň ahyrky netijeleriniň nähili bolandygyny görüň. Olaryň köpsi Allah şärik goşan kişilerdi. Ýyza gaýdyş bolmaýan kıyamet günü gelmezden öň yüzüňi hakyky dine övür. Şol gün adamlar bir näçe topara bölünürler. Kim inkar etse, onun inkar etmegi özüne anına bolar. Emma ýagşylyk edýän kişiler bolsa özleri üçin cennetde yer taýýarlaýandyrlar. Çünki Allah iman getirýän we gowy sowap işler edýän kişilere öz pazly kereminden syýlak berer. Takyk o inkar edenleri halamaz. Allahyň rahmetinden datmagyňyz, onun emri bilen gemileriň suwda yüzmegi, onun pazly kereminden öz nesibäňizi almagyňyz üçin ýaşaýyşyň we bereketiň boşlukçy hökmüne yerleri iyi bermegi hem Allahyň barlygynyň we gudratynyň bir delilidir. Takyk biz senden öň hem her kowma ilçileri berdik. Olar halkyna äşkär deliller getirdiler. Emma olary dinlemän günah iş edenlere hem cezalaryny berdik. Müminlere yardım vermek hem bize borç bolupdy. Allah yerleri iyi berýär. Ol yerler bolsa bulutlary getirýändir. Allah olary isleýişi ýaly asmanyna ýaýradýar, ýazýar, olary bölek edýär. Soň hem olaryň arasyndan ýagşyň çykýandygyny görersiň. Allah gullarynyň isleýän kişisine ýagşy nesip etse, ýagdyrsa, ol bendeler ören şat bolarlar. Aslında olar ýagşy ýagdyrylmagydan umytlaryny ýitiripdiler. Allahyň rahmetiniň täsirine bir seret. Ol nähili edip öleninden soň ýeri diýeldýär. Elbetde Allahyň ölüleri diýeljekdigine hem şek şüphe ýokdur. Takyk onuň ähli zada güýji ýetýändir. Biz eger ýel iyi bersek we olar ekinleriniň saralandygyny görseler, soň olar dessine Allahyň nygmatlaryny inkar etmäge başlarlar. Ey müminler, elbetde
Sen ölülere sözünü eşittirip bilmesin ve izlerini öwürlüp gidip baryan kerlere de bu çakılığı eşittirip bilmesin. Elbette sen kalbi, körleri hem azgınçılıklarından gaytarıp doğru yola salıp bilmesin. Sendine bizim ayetlerimize iman getirip Müslüman olan bendelere eşittirersin. Allah sizi eciz, güçsüz edip yarattı. Bu ecizlikten sonra olsa güç kuvvet verdi. Bu güçten sonra yine de ecizlik ve qarılık verdi. Ol İslam zadını yaradar. Taqiq ol ehli zadı bilyendir. Ehli zadı gücü yetendir. Kıyamet günü bolanna günahkarlar biz dünyada katı az yaşadık deyip kasem ederler. Yine olur dünyada hem hakkı şonun ýaly yalan hasaplardylar. Özlerine iman nesip eden ve ilim verilen kişiler bolsa Allah'ın yazgydyndaky ýaly siz täzeden direldiriş gününe çenli yaşadyňyz. Yine bugün bolsa täzeden direldiriş günüdür. Emma siz onu bilmeýärdiňiz diýerler. Yine şol gün zulüm edenlerin tapyan bahanalary olara peýda etmez ve onlardan Allah'ını razı edecek amallar hem talep edilmez. Taqiq biz bu Kur'an'da adamlar için dürlü misallar verdik. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, eger sen olara bir mucize görkezsen, şonda da olar inkar edýänler siz dine batıl zatları aýdýarsınız diýerler. Allah şeydi bilmeýänlerin, haky görmeýänlerin kalplaryny möhürleýär. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sabır et. Taqiq Allah'ın vaadası haktır. Bu hakikata yürekten inanmadıkları hiç kaçan seni alada salmasın, dininizden soğutmasın. Sadakallahul azim. Rum suresini okuduk ve Kur'an-ı Kerim'in 31. suresi Lukman suresini geçeriz. Lukman suresi Mekke'de inen sürelerden olup 34 ayetten ibarettir. Bu sürede Lukman'ın kıssası beyan edilýändiği için ona Lukman deyip ad galypdyr. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Elif, Lam, Mim. Inne bular hikmetli kitabın ayetleridir. Ol Kur'an yaxşı işleri edýänlere doğru yol görkezici ve rahmettir. Olar namazı ihlas bilen berca edýän, zekat berýän ve ahiret gününe berkinenýän kişilerdir. Yine olar özlerinin Perwerdigar tarapyndan görkezilen doğru yoldadırlar ve halas bolanlar hut olaryň özleridir. Adamların arasında hiçbir ilmi delile dayanmazdan Allah'ın yolundan daşlaştırmak, son olsa ýaňsy almak maksady bilen boş sözleri satyn alýan kişiler bardır. Olara rüswa edici azap bardır. Olar bizim ayetlerimiz okulanına göya onları eşitmeyen ýaly ve kulaklarında ağırlık bar ýaly bolup tekepbirlik bilen yüz öwürerler. Sen hem ona olara azı azabın boşluğunu yetir. Elbette iman getirip yaxşı işler edýänler için bolsa nagym cennetler vardır. Olar ol ýerde ebedi galarlar. Bu Allah'ın hakiki vaadasydyr. Ol gudrety güýçlidir, hikmet eýesidir. Ol Allah asmanları sizin görüşünüz ýaly direksiz yaratty ve yere sizin sarsmazlığınız için kazıklar, dağlar dikti. Ol ýerde dürlü jandarlary ýaýratdy. Biz asmanyny su indirip şol ýerde zeminde dürlü peýdaly ösünlikleri cübüt edip östürdik. Bu Allah'ın yaradan zatlarydyr. Indi bolsa ey inkar edenler, Allah'dan başkalarının yaradan zatlaryny görkezin. Yok, olar görkezip bilmezler. Zalimler äşkär ağlaşmanın içindedir. Elbette biz Lukman'a Allah'a şükür et deyip paýhas hikmet berdik. Şükür edýän diňe özü üçin şükür eder. İnkar edýän kişi bolsa Allah'ın hiçbir zada mätäç däldigini, onun ähli övgülere laýykdygyny bilsin. Lukman oğluna nesihat berip, ey oğulcuğum, Allah şärik koşma. Çünkü Allah şärik koşmak ören uly zulümdür diýildi. Biz adama ene atasyna seretmegi, olara ýagşylyk etmegi wesiýet etdik. Çünkü ejesi onu kynçylyk üstüne
kynçylyk bilen garnynda göterdi. Onun süýtden aýrylmagy hem 2 ýylyň dowamynda bolar. Maňa we ene taňyza şükür edin, ahyry maňa gaýdyp gelersiňiz. Eger olar ene atalar bir bilmeýän zadyny maňa şäherip goşmak üçin synanyşsalar, olara boyun egme. Emma dünýäde olara ýagşylyk bilen eýe çyk we maňa toba edenleriň, ýüztonlaryň ýoluny eýer. Soň maňa gaýdyp gelersiňiz. Demen dünýäde eden ähli işleriňizi size habar bererin. Soň Lukman aleyhisselam ey balam, eden ýagşy ýaman işiň hardal dänesi ýalajak bolup, ol hem bir gaty daşyň içinde ya asmanlarda ya da ýerde bolsa hem Allah onu getirer, yüze çıkarar. Taky Allah fazly kereme eýedir. Ähli zatdan habardardyr. Ey balam, namaz oku, adamları ýagşylyga çağır we ýamanlykdan gaýtar. Başyna gelen belalara sabır et. Elbette bular iň sarpaly işlerdir. Ulumsylyk edip adamlardan yüzünü sowma we ýer ýüzünde menmenlik edip ýöreme. Çünkü Allah menmenlik edýän övünjeňleri halamaz. Ýöreninde pesbällik bilen ýöre we sesini peselt. Bilik goý, seslerin iň ýakymsyzy eşekleriň sesidir diýdi. Allah'ın asmanlardaky we ýerdäki ähli zady sizin gol astyňyza berendigini, nygmatlaryny äşkär hemde gizlin görnüşde bol edip berendigini görmeýärsiňizmi? Muňa garamazdan adamlaryň arasyndan ilm bilimi, ýol görkezişi we aýdynlaşdyryjy kitaby bolmasa hem Allah hakda jederleşýän kişiler bardyr. Olara Allah'ın iyi veren zadyny Allah'ın iyi veren zadyny eýerin diýilse, ýok, biz ata-babalarymyzyň tutan ýoluny eýerýäris diýerler. Eger şeytan olar ýalyny oduň azabyna çagyrýan bolsa hem şeýle etjeklermikä? Kim özüni doğrulugyny Allah'a tapşyryp ýaxşy işleri etse, ol taky ören bir tutawaja ýapşandyr. Aslında ähli işleriň soňy Allah barýandyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, inkar edýänleriň inkary seni gynandyrmasyn. Olaryň iň soňuna gaýdyp geljek ýeri biziň ýanymyzdadyr. Ine şol wagt biz olara eden etmişlerini habar bereriz. Taky Allah gorsaklardakyny, ýüreklerdäkini hem bilýändir. Biz olara az wagtlyk dünýä malynyň peýdalamak mümkinçiligini bereriz. Soňrasy olary agyr azaba sezewar ederiz. Olardan asmanlary we ýeri kim ýaratdy diýip sorasaň, elbetde Allah diýip jogap bererler. Sen olara beýle bolsa, onda ähli övgü alkyş diňe Allah mahsusdur diýip aýt. Emma olaryň köpsi muny bilmezler. Asmanlardaky we ýerdäki ähli zatlar Allah'ın mülküdür. Elbette vay, mätäç bolmadyk ve ölmäge laýyk bolan diňe Allah'tır. Eger yer ýüzündäki ähli agaçlar galan bolsa we deňiz izinden yine 7 deňiz goşulyp syýa bolup gelse-de, Allah'ın sözleri, ilmi hökümleri gutarmaz. Allah gudraty güýçlidir, hikmet eýesidir. Sizin hemmeňiziň yaradylmagyňyz ve täzeden dirildirmeňiz Allah üçin göýe bir kişiniň yaradylmagy we dirildirmegi ýalydyr. Taky Allah ähli zady eşidýändir, görýändir. Allah'ın giyeceğini gündüze bolsa giyeceğe goşýandygyny görmeýärsiňmi? Ol gün bilen aýy hem öz emrine boyun egidirendir. Olaryň her biri özlerine bellenilen wagtçaly öz hereketlerini aýlawlaryna dowam ederler. Taky Allah sizin edýän işleriňizden habardardyr. Bu bolsa Allah'ın hakdygyny we olaryň Allah'dan başga dilek edýän çağıryan zatlarynyň bolsa batyldygy sebäplendir. Elbette Allah ören beýikdir, berentdir. Allah'ın fazly kerem bilen gemleriň deňizde ýüzýändigini görmeýärsiňmi? Bu özüniň ayatlaryny size görkezmek üçindir. Taky bu zatlarda köp sabır edýän ve köp şükür edýän adamlar üçin alamatlar bardyr. Olaryň üstünde dağ ýaly tolkunlar awadan wagty olar diňe Allah'ın özüni ihlas bilen ýalvararlar. Biz olary halas edip sağ salamat kenara çykarsak, olaryň käbiri
orta yoldan ýörer, Allah'a münasip şükür etmeyen adam bolar. Emma bigadyr kapyrlar bizim ayatlarymyzy inkar ederler. Ey adamlar, Perwerdigaryňyzdan gorkun. Atanyň perzendini, perzendin bolsa atasyny gorap bilmejek, bir-birlerine peýdalary degmejek gününden gorkun. Allah'ın wadasynyň hakykatlygyna şek şüphe ýokdur. Şonuň üçin ägä bolun. Hergiz dünýä ýaşaýşy sizi aldamasyn. Hergiz ol ýalançy şeytan sizi Allah ähli günahları geçendir diýmek bilen aldamasyn. Elbette kıyamatyň haçan gopjakdygy hakdaky maglumat diňe Allahyň ýanyndadyr. Ýaxşy ýagdyrar we enäniň göwresindäkini bilýär. Hiç kim ertir näme gazanjagyny bilmez we hiç kim nirede öljekdigini hem bilmez. Takyk Allah ähli zady bilýändir, ähli zatdan habardardyr. Sadakallahu lazim. Lukman suresi ve Kur'an-ı Kerim'in 32. suresi Secde suresi. Secde suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 30 ayetden ibarettir. Bu surenin 15. ayetinin secde ayetliği sebepli ona bu ad berilipdir. Sürede müminlere ahirette verilecek belirli dereceler barada aydılýar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Elif, Lam, Mim. Bu kitabın alemlerin perverdigari tarafından iberlendigine hiç girişip şüphe yoktur. Olar Kur'an'ı Muhammed'in aleyhissalatu vesselam'ın özü toslap tapdı diýerler mi? Yok. Beýle däl. Ol Kur'an dogry ýola gelerler diýen umit bilen öň nesihatçysy, peýgamber gelmedik bir milleti habardar etmek üçin sana Perverdigarın tarapyndan iberlen hakykatdyr. Allah asmanlary, yeri we olaryň arasyna ähli zatlary 6 günde yaratdy. Soň bolsa özüne mahsus görnüşde arşa istiva etdi. Hökmürawanlyk bilen älemi dolandyrdy. Size ondan başga hiç hil dost we şepagatçy penakar ýokdur. Hey pikir etmeýärsiňizmi? Ol asmanyň ýere çenli ähli işleri dolandyrýar. Soň bu işler sizin ulanýan hasabyňyza görä 1000 ay mukdaryna bolan bir günni onuň huzuruna çykar. Ol Allah gaýby görünmeýän, hemde görünýäni bilýän gudraty güýçlidir, resim şepaatlydyr. Ol yaradan zadyny kämil görnüşde yaradan Allah'dır. Ol adamy ilki başda palçykdan yaratdy. Soň bolsa onuň neslini ýöneköy bir damja suwdan yaratdy. Soň ona surat berip, ona öz ruhundan üfledi ve sizin için kulaklar, gözler ve yürekler yaratdı. Şonda da siz gaty az şükür edýärsiniz. Olar toprakda ýitip ýok bolup gidenimizden soň hey biz täzeden yaradylarysmy diýerler. Şeýle diýmek bilen olar aslında özleriniň perwerdigaryna gowuşjakdyklaryny inkar edýärler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, olara bellenlen ölüm periştesi sizin canınızı alır ve soň siz perwerdigaryňyza getirilersiniz diýip aýt. Günahkarlaryň özleriniň perwerdigarynyň ömrüne boyunlaryny egip, ey perwerdigarymyz, indi biz gördük, eşitdik ve dol inandyk. Bizi salih amallar etmegimiz üçin gaýtadan dünýä iýer diýişlerini bir görsedin. Biz islesek her bir adamyň dogry ýola gelmegini müýesser ederdik. Emma menden dowzaky jynlaryň we adamlaryň bir topary bilen dolduraryn diýen utarnykly söz çykandyr. Ine indi bugüne gowuşjakdyňyzy unudandyňyz üçin azabyňyzy çekin. Taky biz hem sizi unuttuk. Dünýäde eden elbet işleriniz sebäpli ebedi azaby dadyň. Bizim ayatlarımıza dine bular bilen öwüt nesihat edilende menmenlik etmezden secde edýänler ve özleriniň perwerdigaryny oňa laýyk hamdy sena bilen tesbih edýänler inanarlar. Olaryň bedenleri düşeklerden daşda bolar, köp ýatmazlar, tagat ibadat bilen bolarlar. Öz perwerdigaryna gorky we umyt bilen dilek ederler. Bizim beren rızkalymyzdan Allah ýolunda sarp ederler. Hiç kim olaryň eden ýaxşy işlerini syýlaglamak üçin
cennette gözleri nurlandıracak niçemen nigmatlaryň gizlenendigini bilýän däldir. Hey mümin adam bilen pasyk adam deň bolarmy? Olar düýbünden deň däldirler. İman getirip ýaxşy işler eden kişilere bolsa, eden ýaxşylyklarynyň miwesi hökmüne cennet ýaşar ýaly mesken edilip berler. Emma pasyklaryň barjak ýeri dowzak odudur. Ondan haçan çykjak bolsalar ýyzyna gaýtarylyrlar we olara ine inni yalan hasaplan oduňyzyň azabyny dadyň diýler. Hak ýola gelerler diýen umyt bilen olara ul azapdan dowzak odundan öň dünýä azabyny dadyrarys. Perwerdigäriň aýatlary bilen wagys nesihat edilenden soň olardan yüz öwren kişiden has zalym kim bolup biler? Taqiq biz ýoldan çykan günäkärleri cezalandyrarys. Taqiq biz Musa aleyhissalama kitap berdik. Sen miraçda onun bilen duşuşjakdygyny şüphe etme. Biz onu İsrail oğullarına doğru yol görkezje edip belledik. Düşündürüşi bu yerde Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam'ın Miraç gecesinde Musa aleyhissalam bilen duşuşjakdygy baradaydylar. Olar sabır eden ve bizim ayetlerimize doğrulanan kişiler bolan soň olaryň içinden bizim emrimiz bilen doğru yol görkezýän başlyklary belledik. Taqiq Perwerdigäriň kıyamet gününde olaryň öňe sürýän zatlary hakda öz hökmüni berer. Olardan öň öz ýurtlaryna gezip beren en çemenesli ýok edendigimiz olara doğru ýoly görkezmeýärmi? Taqiq bularda ibrat bardyr. Hey eşitmeýärsiňizmi? Bizim urak yerlere su getirip, şol yerden mallarynyň we özleriniň iýmekleri üçin ekin ýetişdirýändigimizi görmeýärlermi? Hey muny görmezlermi-ka? Olar eger dogruçul bolsaňyz, onu bu ýeňiş azap haçan geler diýerler. Olara ýeňiş azap güni inkar edenleriň iman getirmekleri olara hiç hili peýda bermez we olara towba etmekleri üçin wagt hem berilmez diýip aýdy. Şonuň üçin sen hem olardan yüz öwür we garaş. Barbyr olar hem garaşýarlar. Sadakallahul azim ve bugünkü çıkışımızda, bugün Kur'an okuyuşumuzda Kur'an-ı Kerim'in 30. suresi Ahzab suresine geçeceğiz. Ahzab suresi Medine'de inen sürelerden bolup 73 ayetden ibaretdir. Bu sürede Müslümanlara karşı söwüşmek üçin jemlenen Arap tire taýpalary hakda gurrun gozgolýandygy üçin süre şu at bilen atlandyrylypdyr. Ahzab sözü tireler, taýpalar diýen manylary aňladýar. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen. Ey Peýgamber, Allahdan gork. Kapyrlara we munapyklara boyun eğme. Taqiq Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Perwerdigäriňden sana iyi verilen zady eýer. Elbette Allah olaryň edýän işlerinden habardardyr. Allah bil bagly himayetkar hökmüne Allah sana yeterlikdir. Allah bir adamda iki yürek yaradan däldir. Şeýle hem ol zihar eden aýallaryňyzy ejeleriniz hökmüne ogulluklarınız hem siz öz oğluňyz hökmüne kabul etmedi. Bular sizin öz toslan aýdan zatlaryňyzdyr. Allah olsa hakykat aýdýar we dogry ýoly görkezýär. Düşündiriş. İslamdan öň Araplaryň arasynda eger bir erkek aýalyna seniň teniň meniň ejemiň teni ýaly diýse, soň ol aýal ona ejes hökmüne ýanyş muňa Sadakallahul azim. Düşündiriş. İslamdan öň Araplaryň arasynda eger bir erkek aýalyna seniň teniň meniň ejemiň teni ýaly diýse, soň ol aýal ona ejes hökmüne ýanyşyp bilmez eken muňa zihar diýilipdir. Bu ayette hem bir aýalyň bir erkege hem eje hem de aýal bolup bilmejektigi barada aýdylýar. Şeýle hem Araplaryň arasyndan käbir akylly, dana adamlarda iki kalp bolup bilýär diýen inanç bar ekeni.
Ogulloklaryňyza öz adyňyz bilen däl-de öz kakalarynyň ady bilen ýüzlenin. Bu Allahyň ýanynda iň dogrusydyr. Eger kakalarynyň kimdigini bilmeýän bolsaňyz, onda olary din doganlaryňyz we eklep saklayan adamlaryň sökmüne kabul edin. Ýalňyşyk eden zatlaryňyzyň size ziýany ýokdur. Emma bilip edýän erbet işleriňiziň günäsi bardyr. Allah bağışlaýjydyr, rehim şepaatlidir. Peýgamber möminlere özlerinden hem ýakyndyr. Aýallary bolsa, olaryň möminleriň eneleridir. Allahyň kitabyna görä, dogan garyndaşlar bir-birlerine möminlerden we muhajirlerden miras taýdan has ýakyndyrylar. Emma dostlaryňyza maddi taýdan ýagşylyk etmeňizi muňa degişli däldir. Bu zatlar kitapda ýazyldyr. Düşündürüş: İslamiýetiň ilkinji ýyllaryna möminler bir maşgalanyň agzalary ýaly bir-birlerine miras düşel bolýardylar. Bu ayet indirilenden soň bolsa mirasta dogan garyndaşlyk ileri sürüp başlanýar. Peýgamberlerden we senden, Nuhdan, İbrahimden, Musadan we Meryem oğlu İsa aleyhisselamdan ähdi peýman aldyk. Hawa, biz olardan ören bir söz aldyk. Allah bu söz doğruçullaryny soramak üçin aldy. Kapyrlar üçin bolsa eziyet berici azap taýýarlady. Ey iman getirenler! Allahyň size beren nygmatlaryny ýada salyn. Sizin üstüňize leşkerler çözüpdi. Şonda biz olaryň garşysyna şemaly we sizin görmeýän leşkerleriňizi perişteleri iýerdik. Allah sizin edýän işleriňizi görüp durandyr. Düşmanlar sizin üstüňizden hem de aşak tarapyňyzdan gelenlerinde siz hem olary görüp gözleriniz petrep, ýürekleriniz agızlara gelip Allah hakda dürli zatlar pikir eden wagtyňyzda ine şol wagt hakyky möminler synak edildiler we ören erbe içine düşdiler. Sonra şonda münapyklar we köňüllerine hassalyk bolanlar Allah we onuň ilçisi bize diňe ýalan wadalar beren eken diýdiler. Olaryň bir topary bolsa: "Ey Yesrib, Medine halky, indi size bu ýerde durarlyk galmady. Hani iýiňize dolanyň" diýdiler. We bir topar hem "Bizim öýlerimiz howp astynda" diýip peýgamberlerden ruhsat soraýardylar. Aslynda bolsa olaryň öýleri howp astynda däldi. Olar diňe gaçmak isleýärdiler. Eger Medinäniň dürli tarapyndan olaryň münapyklaryň üstüne kapyrlar tarapyndan hüjüm edilse we olardan gozgalan çykarmaklary, İslamdan dänmekleri islense, olar muny gysga wagtyň içinde ýerine ýetirerdiler. Elbetde, olar mundan iýze öwrülip gaçmajaklyklaryna Allah söz beripdiler. Allah üçin berilen wada ören jogapkärlidir. Olara aýt: "Eger ölümden ýa-da öldürilmekden gaçýan bolsaňyz, gaçyşyňyz size hiç hil peýda bermez. Gaçaýanyňyzda da size ören az ömür beriler." Olara Allah size bir ziyan yetirmek islese ýa-da size rehim etmek islese, oňa kim päsgel berip biler öýdýärsiňiz diýip aýt. Olar özlerini Allah'dan başga ne dost, ne kömekçi taparlar. Allah sizin araňyzdan haka, göbet bolýanlary we özleriniň tarapdarlaryny "Hani bize gelin" diýenleri ören gowy bilýändir. Aslında olaryň ören az topary düşmanlara garşy söwüşe gatnaşarlar. Olar size ören husitdirler. Olara howp awanynda ölüm gorkusundan huşuny ýitirýän adam ýaly gözlerini mölerdik, sana seredýändiklerini görersin. Emma howp aýrylandan soň bolsa, oljalara bahyllyk edip sizi awly dilleri bilen ynjydarlar. Olar iman getiren kişiler däldir. Şonuň üçin Allah olaryň amallaryny köýdürendir. Bu Allah üçin ören ýeňildir. Olar özleriniň ýaranlary bolan goşunlaryň gitmedigini güman edýärdiler. Eger şol goşunlar täzeden gelse, onda olar çölde ýaşap ýören çarbalaryň ýanyna gidip size degişli habarlary şol ýerden eşitmek islerler. Aslında olar araňyzda bolsalar da olaryň ören az bölegi söwüşe gatnaşarlar. Ey möminler! Elbette siz üçin Allah we ahiret gününden umydygar bolanlar hem de Allah'ny köp ýad edenler üçin
Allah'ın peygamberine gözel görülde vardır. Müminler düşman toparlarını görenne yine bu Allah'ın ve ilçisinin bize vaada veren zatıdır. Allah ve onun ilçisi doğru aydıptır dediler. Bu koşulların gelişi onların Allah olan imanlarını ve parlıklarını güçlendirdi. Müminlerin arasında Allah veren vaadalarına duran ençe mert yigitler vardır. Onların bir toparı bu yolda şehit oldu. Bir toparı olsa ona karışyarlar. Emma olar veren sözlerini hiç kaçan ütketmediler. Çünkü Allah imanını ve pahalı kişileri doğruçulukları sebepli sığılaglar, münafıklara olsa istese azap verer, eğer tövbe etseler velin tövbelerini kabul eder. Taqiq Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Allah inkar edenleri öz kineleri bilen izlerine qaytardı ve olar hiç kili peyda kazanıp bilmediler. Allah sevişte müminler için yeterli himayetkardır. Taqiq Allah kuvvetlidir, kudretli güçlüdür. Allah ol kapırlara yardım veren ehli kitapları galalarından çıkardı ve onların yüreklerine korku saldı. Allah ol kapırlara yardım veren ehli kitapları galalarından çıkardı ve onların yüreklerine korku saldı. Siz onların kâfirlerini öldürdünüz, kâfirlerini olsa yesir aldınız. Allah sizi onların yerlerine, yurtlarına, mal mülklerine ve ayak basmadık topluluklarınıza miras düşer etti. Taqiq Allah'ın ehli zada gücü yetyendir. Ey Peygamber, sen ayarlarına, eğer siz bu panı dünyanı ve onun bezek zinatını isteyen olsanız onunla gelin. Men sizi bu dünyada bar zadından bereyin ve sizi yaxşılık bilen nikamdan ayırayın deyip aydı. Eger Allah'ını, onun ilçisini ve ahiret yurdunu isteyen bolsaňyz, taqiq Allah sizin aranızdan yaxşı işleri ediyenleri ören ulu sıyla olan sıylalar. Ey Peygamberin ayarları, sizden kim bir erbetlik etse ona verilecek azap ikisi arttırılır. Bu Allah için ören ansattır. Emma sizden kim Allah ve onun ilçisine tavim olup gowy işler etse onun sıylagyny hem ikisi bereriz. Ve biz ona cennette bol rızkal nıgmat tayarladık. Ey Peygamberin ayarları, siz Allah'ın yanındaki mertebede beyleki zenanlar yal dersiniz. Eger Allah'dan korkyan bolsaňyz, nämehrem erkeklere näz bilen seslenmän. Çünkü yüregine hassalyk bolan kişi ayarlara olan höwäse tamakim bolar. Elmadama yaxşı sözlän. Mertebeňizi saklap, öýleriňizde oturun ve bir iş bilen çıkanınızda bolsa, İslamdan öňkü döwürdäki ýaly, yarım yalaňaç bezenmän. Namazy dogry berja edin, zekat berin. Allah ve onun ilçisine tabin bolun. Ey ehli beyt Peygamberin maşgalasy. Allah bu zatlar aýtmak bilen diňe sizin agryňyza şikes ýetirip biljek zeperi aratsalamak ve sizi günahlardan päklemek isleýär. Siz öz öýleriňizi okulyan Allah'ın ayetlerini ve paýhasly sözleri, Peygamberin hadislerini ýadyňyza salın. Taqiq Allah fazly kerem eýesidir, ähli zatdan habardardyr. Taqiq Allah musulman erkeklere ve zenanlara, mümin erkeklere ve zenanlara, ihlas bilen Allah ibadet edýän erkeklere ve zenanlara, Allah'ın sadık kulları bolan erkeklere ve zenanlara, sabırlı erkeklere ve zenanlara, Allah'dan korkyan ve çekinýän erkeklere ve zenanlara, sadaka berýän erkeklere ve zenanlara, oraza tutýan erkeklere ve zenanlara, namuslaryny gorayan, zina etmeýän erkeklere ve zenanlara, Allah'ını köp zikir edýän, ýatlayan erkeklere ve zenanlara yalkaw ve uly sylak taýarlady. Allah ve onun peygamberi bir zat hakda höküm çıkarandan soň hiçbir mümin erkegiň ve zenanyň onu isleglerine göre saylamak hakları yoktur. Kim Allah ve onun ilçisine karşı gelse, ol doğru yoldan çıkmaktır. Allah'ın nıgmat beren ve senin köp yaxşılık eden adamına Allah'dan kork ve ayağının yanında sakla diyerdin ve adamlardan çekinip Allah'ın yüze çıkacak sırrını gizleyerdin. Aslında olsa korkmagyna iň laýyk bolan Allah'dır.
ogullukları ayarlarının talagyny beren soňlar, ol ayarlara öýlenmek isleseler, möminlere kynçylyk döremesin diýip, Zeyd ol ayal bilen argatnaşygyny kesenden aýryşandan soň, biz onu saňa nikaladyk. Allahyň emri ýerine ýetirilendir. Düşündürüşi Zeyd peýgamberimiziň ogullugydy. Peýgamberimiz ony gowgorýardy aleyhissalatu vesselam. Oňa kakasynyň ayal doganynyň gyzy Zeynep binti Jahşy nikalap berdi. Emma Zeynep atly awraly maşgaladan gelen soň aslygyl bolan Zeyd bilen ysnaşyp bilmedi we olar aýrylyşmaly boldular. Mundan soň Zeynep Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam bilen nikalaşdy. Allahyň farz eden zadyny ýerine ýetirmekde peýgamber üçin hiç hili kynçylyk ýokdur. Mundan öň gelip geçenler üçin hem Allahyň kanuny şeýledi. Allahyň emri amala aşjakdygyna şep şüphe bolmaýan ýazgydyr. Olar peýgamberler aleyhisselam Allahyň beren zatlaryny halka ýetirerler. Allahdan gorkarlar we ondan başga hiç kimden gorkmazlar. Hatap soragy hukmyny Allah hemmelere yeterlikdir. Muhammed aleyhissalatu vesselam sizin araňyzdaky erkekleriň hiç haýsynyň atasy däldir. Ol Allahyň ilçisidir we iň soňky peýgamberdir. Allah ähli zady bilýändir. Ey iman getirenler! Allahyny ören köp zikir edin. Ony ertir akşam tesbih edin. Sizi nadanlyk we dinsizlik tümlüklerinden ýaktylyga çykarmak üçin perişteleri bilen üstüňize rahmet ýagdyran oldur. Ol möminlere rekim şepaatlydyr. Olar Allah gowşan gününde salam bilen garşylanarlar. Allah olara ören uly sylaw taýýarlandyr. Ey peýgamber aleyhissalatu vesselam, elbetde biz seni şaýat, boşlukçy we duýdurjy edip ýerdik. Sen Allahyň ruhsady bilen dogry ýola çagyrjy we nur saçýan çyrag edip ýerdik. Taýyk sen möminlere Allah tarapyndan ören uly pazly keremiň berilejekdigini buýşla. Kapyrlara we munapyklara boyun egme. Olaryň eziyetlerine üns berme ve Allah bil bagla, himayatkar hukmunda Allah yeterliklidir. Ey iman getirenler, mömin zenanlary nikalanyňyzdan soň olary el degirmezden, ýanaşmazdan talagyny berseňiz, olar üçin sanaljak iddat möhlet ýokdur. Şonuň üçin olara kynçylyk çekmezden gün güzeranlaryny aýlamaklary üçin galyň bermek bilen olary razy edin we ýaşyryk bilen. Ey peýgamber, taýyk biz haklaryny, galyňlaryny berip alan aýallaryny Allahyň saňa olja edip beren gol astyndaky gyrnaklaryny sizin bilen hicret eden Mekke'den Medine'ye göçen kakan erkek ve ayal doganlarynyň gyzlaryny, daýlaryň we daýdalarynyň gyzlaryny saňa halal etdik. Eger peýgamber nikalamak islese, özüni peýgambere bagyşlan mömin zenany hem saňa halal etdik. Ol özüni bagyşlan zenan bilen galyňyny bermezden nikalaşmak ähli möminlere däl, diňe saňa mahsusdur. Biz olara möminlere ayallary bilen we gol astyndaky gyrnaklary bilen baglanyşykly farz eden zatlarymyzy bilýändiriz. Bu zatlar geljekde saňa kynçylyk döretmezligi üçin Allah bagyşlaýjydyr, rehim şepaatlydyr. Olardan ayallardan isläniňi ýanyňdan aýryp, ýanyna barmagy gijikdirip, isläniň bolsa ýanyňa alarsyň. Wagtlaýyn ýanyňdan aýran aýallaryň birini täzeden ýanyňy almagynda saňa hiç hili günah ýokdur. Bu olaryň wagtly bolmaklaryny, gynanmazlygyna we seniň bilen zatlaryňa razy bolmaklaryna iň laýyk bolanydyr. Allah sizin ýürekleriňizdäki zatlary bilýändir. Taýyk Allah ähli zady bilýändir, halimdir, howlugýan däldir. Bundan soň saňa başga zenanlar bilen nikalaşmak, görmegelikleri göwnüňe ýarasa da, öňki aýallarynyň ýerine gyrnaklaryndan başgalary almak halal däldir. Allah ähli zada gözekçidir. Ey iman getirenler! Peýgamberiň öýlerini wagta seretmezden we nahara çağırılmazdan girmeň. Çağırılan wagtyňyzda barın. Nahar ýeniňizden soň bolsa, ýük gürrüňe gyzykman, dargan. Çünki bu gepe gürrüňe gyzygyp köp oturmagyňyz
peýgamberi ejir çekdirýän hem bolsa, ol muny size aýtmakdan utanır. Allah bolsa hakykaty aýtmakdan çekinmez. Eger peýgamberiň aýarlarynyň bir zat sorajak bolsaňyz, perdäniň aňyrsyndan soraň. Bu siziň hemde olaryň ýürekleri üçin iňňän arassa we päk ýoldur. Siziň peýgambere eziyet etmeklige we onuň ýüzünden aýallary bilen nikahlaşmaga hiç hili hakyňyz ýokdur. Takyk bu hereketleriniz Allah'ın ýanynda ören uly günädir. Bir zady her näçe gizleseňiz hem, äşkär etseňiz hem barbyr Allah ähli zady bilýändir. Olara peýgamberiň aýallaryna öz ata-babalary, ogullary, doganlary, erkek we aýal doganlarynyň ogullary, musulman aýallar we gol astyndaky gyrnaklary bilen baglanyşykly hyjaplaryny dolu saklamazlykda hiç hili günä ýokdur. Ey peýgamberiň aýallary, Allahdan gorkun, takyk Allah ähli zady görüp durandyr. Takyk Allah we onuň perişteleri peýgambere salawat aýdýarlar. Ey iman getirenler, siz hem ona salawat aýdyň we ona ýürekden salam bermek bilen salamatlyk dileň. Allah'ny we onuň ilçisini ynjydan kişileri Allah dünýäde we ahiretde näletledi ve olara cebir cepaly azap taýýarlady. Mömin erkeklere ve mömin aýallara etmedik zatlary sebäpli eziyet edýänler, takyk ören uly töhmeti ve äşkär günäni öz üstlerine ýükleýärler. Ey peýgamber aleyhissalatu vesselam, aýallaryňa, gyzlaryňa we möminleriň aýallaryna daşary çykanlaryna üstki örtkilerini örtünmeklerini aýt. Bu olaryň tanalmaklary ve ınjydylmazlykları üçin iň dogrusudur. Allah bağışlaýjydyr, rehim şepaatlydyr. Eger munapyklar, ikiyüzlüler, ýüreklerine hassalyk bolanlar we Medine'de erbet gep gürrüň ýaýradýan kişiler bu gylyklaryny goýmasalar, biz seni olara musallat ederiz. Sondan soň olar seniň ýanynda uzak wagtlap durup bilmezler. Olaryň hemmesi näletlenen ýagdaýda görülen ýerlerine tutarlar we ýok edilerler. Bu Allah'ın ötüp geçenleri hakda kanundur ve Allah'ın kanununu ütketmäge hiç hili mümkinçilik tapmarsın. Adamlar senden kıyametin haçan boljakdygyny sorarlar. Sen olara ol hakdaky maglumat Allah'ın ýanyndadyr diýip aýt. Sen onu nädip biljek? Ahir zaman belki tiz wagtda bolar. Takyk Allah inkar edenleri näletledi ve olara ýalynly ot taýýarlady. Olar ol ýerde ebedi galarlar. Şeýle hem olar özlerine ne bir himayetkär, ne de bir kömekçi taparlar. Olar yüzleri oda aýlandyrylan güni käşke biz Allah we onuň ilçisine tabyn bolsadyk. Ey Perwerdigarimiz, takyk biz başdanlarymyza we kethudalarymyza eýerdik. Olar bolsa bizi ýoldan çykardylar. Ey Perwerdigarimiz, şonuň üçin olara iki esse azap ber ve olary ören uly nälet bilen näletle diýerler. Ey iman getirenler, siz Musa aleyhissalamy ezit edenler ýaly bolmaň. Allah ony olaryň atýan şyltaklaryndan päkledi. Ol Allah'ın nazaryna ören awraýly peýgamberdir. Ey iman getirenler, Allah'dan gorkun ve dogry sözlän. Bu sebäpli Allah sizin işlerinizi uğrun eder, günahlarınızı geçer. Kim Allah ve onun ilçisine tabyn bolsa, ol ören uly üstünlüge eýedir, üstünlüge yeter. Biz amanaty, Allah'ın dinini asmanlara, yere ve dağlara teklif ettik. Emma olur muny götermekden boyun topladylar ve onun jogapkärçiliginden gorkdular. Onu insan boynuna aldy. Takyk ol ören zalimdir ve nadandır. Şonuň üçin Allah 200'li erkekleri ve 200'li zenanları, Allah şärik koşan erkekleri ve şärik koşan zenanları cezalandyrar. İman getiren erkeklerin ve iman getiren zenanlaryň towalaryny bolsa kabul eder. Allah bağışlaýjydyr, rehim şepaatlydyr. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. Sıratal mustakim. Gayril mağdûbi zâlin. Allahümme inne es'eluke imanen dâimen ve es'eluke kalben hâşi'en ve es'eluke ilmen nâfi'en ve es'eluke sâlimen hayır.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اشف الظالمين بالظالمين واحكم بينهم سالمين ya Allah'ım ya Rabbim Adem Aleyhisselam tövbesini kabul ettin ýaly bizim hem tövbelerimizi kabul et. Ey Allah'ım Yusuf Aleyhisselam'ı kuyudan çıkarsın ýaly bizi de nefislerimizden ve karanlık kuyulardan çıkar. Ey Allah'ım Musa Aleyhisselam'ın kavmini Firavun'un şerrinden kurtulmasına kömek ettin ya kömek etsin ýaly bize hem kötülerin şerrinden zalimlerin belasından kurtulmamızı nesip eyle ya Rabbi. Yunus Aleyhisselam'ın balığı garyndan çıkarsın ýaly kurtarsın ýaly bizi hem garynlyklardan nefsimize ediýän zulmumdan kurtar ya Rabbi. Eyyub Aleyhisselam'ın dertlerine şifa versin ýaly bizi hem dertlerimize şifa ver ya Rabbi. Yaqub Aleyhisselam'ın ağlamaktan kör bolan gözlerini açdyryn ýaly bizi hem kör bolan halk gözlerimizi aç ya Rabbi. İbrahim Aleyhisselam'ı Nemrud'un ataşından odandan goraýşyň ýaly bizi hem cehennem azabından gora ya Rabbi. Amin ya Rabbil alamin. Rahmetike ya Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Sağ olun ýerleşler. Allah'a emanetsiniz. Indiki efirlerimizde görüşýänçek gözüňize gowy seredin. Sağ olun.